Şu günler Lewap vilayatynyň Türkmenabad şäherindäki merkezi bazarda satyga çykarylýan söwda dukanlary gözgörteli köpeldi. Telekeçiler munyň sebäbini bazarda söwdanyň pes bolmagy we dukanlary kireyine alýan söwdegärleriň söwda nokotlaryny ýygyna tawşyrýandygy bilen düşündirýärler. Geçen ýylyň ahirinde gaýtadan açylan bazarda dukan satyn alan raýatlaryň onlarça söwda nokotlaryny kireyine berip bilmän kösenýärler. Sebäbi kireyine alan söwdegärler de dukanlary ýygyna tapşyrýarlar. Dukanlaryň boş durýanlygy we ondan hiç ýyly girdeje ýokdugy sebäpli şu günler dukanlaryny satyga çykarýan raýatlar köpeldi. Dip Azatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysy 19 aprelde aýtdy. Häzir bazardaky dukanlaryň deň ýarysy boşdur. Habarçymyzyň tasdiklamagyna görä dukanlar boş durmasyn diýip, olaryň içinde dürli görnüşdäki içimlik suwlar goýulýar. Bu talaplar resmiýetiň tawşyrygy boýunça berjay edilýär diýip habarçy bellidi. Dukanlary kireyine alan söwdegärleriň söwda nokotlaryny ýygyna tawşyrmagyna bazarda söwdanyň pes bolmagy sebäp bolýar. Söwdegärleriň ençemesi bazarda alyjynyň juda azdygyny aýdýar. Her sagatda 2 alyjy girip çykýar. Söwdegärler peýda görüp kireylerini hem töläp bilmeýärler we dukanlary ýygyny tawşyrmaga mejbur bolýarlar. Sebäbi her bir dukanyň kireyi 12 000 manada barabar. Söwdegärler bu kireyi çykaryp özlerini hem peýda galdyrjak bolsa, harytlary birneme gymmatdan satmaly bolýarlar. Dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasyna ilat nirede arzan haryt bolsa, şol ýerden söwda edýär. Dip Lewaply telekeçi anonimlik şertinde habarçymyza aýtdy. Ilat arasynda Gök Bazar diýilip hem bilinýän merkezi bazar düýple abatlaýyş işleri geçirilenden soň geçen ýylyň dekabr aýynyň ahirinde täze ýyl bayramynyň öňü sirasynda ulanylmagy berildi. Hökümetçi neşirler tutýan meýdany 3 hektara goloý bolan bazaryň çäginde azyk we senat harytlaryny satýan 283 dukanyň yerleşýändigini habar berdiler. Habarçy abatlaýyş işlerinden soňra satyga çykarylan söwda dukanlarynyň aglawasynyň täsirli adamlar şol sanda ýokary wezipelerde tanış bilişleri bolan raýatlar tarapyndan satyn alynandygyny aýdyp, söwda nokotlarynyň öňki hemde häzirki narhlary barada hem maglumat berdi. Bazar gaýtadan açylanda tutýan meýdany 20-4 metre barabar dukanlaryň her biri tahminan 200 000 manada satyldy. Häzir telekeçiler bu dukanlary 300 000 manatdan satýarlar. Dip habarçy bellidi. Merkezi Daýhan bazaryny abatlamak işleri 2020-nji ýylda batlandy. Şol pursat bazarda köp sanly dukan ýykyldy. Söwdegärlere bazaryň abatlanmagynyň ýygyny ýykylan dukanlarynyň öwezine muht bolmasa-da ýeňillikli bahadan söwda nokotlarynyň beriljekdigi wada berildi. Ýöne bu wadalar soňu bilen unuduldy.